Assalamu alaykum. Eýleşler. Hormatly sunugyda sarpa goýan aýdym taýdan muşdoklary. Garaşda hemýeçilik bir tarap Türkmenistan diýarymyzda gahrman adamyň saýatyna halifa şägirtlik ýoly giň ýol açyldy. Ýaş, zihilli aýdymçylarymyzyň zihinini açyp görkezmekde. Aýdym taýda taýýarlan gepleşigimize başlaýar. Şuňky dawaraly gepleşigimizde Türkmen sunugatyny öçmez gitmez halkyň aňyny, ýüregini iý doýan halifa başymyz Nurberdi Guluw ilkinji dutarda ýerine ýetiren çopan ýollan aýdymlaryny halifa başymyz Türkmen sunugatynyň ýagty güneşi melhum Türkmenistanyň halk artisti Recep Gul Kerimow ilkinji estrada ýolyna geçirýär. Şu owadan dawarada ne günden güni ençe meýil bäri halkymyzyň bir alkyşyna nasip bolan ýaşlarymyzyň söýgüsini gadanan meşhur başymyz Türkmenistanyň halk artisti Recep Gul Kerimow günden güni öz mehriban inesi bolan Dörtguly Kerimow. Şuňky dawraly hukukdaşlykly aýdymly sazly gepleşigimizi ýazyga geçirýän özüniň maksady dokgullygy, ýeti zekini, işiniň ustadlygy bilen Türkmenistan diýarymyzda giňden tanalýan, uly meşhurlygy eýe bolan ýokary derejede bir wada bir näçe nokatdan gepleşigiň ähli, şatykly dawraly pursatyny ýazyga geçirmäge goýuply, folejli format bilen enjamlaşdyrylan meşhur Amangeli video studio ýadygarlyk ýazyga geçirýär. Ni gepleşigimizi söhbetdeşler arkaly dowam edýäs. Dörtguly şu aýdyma saza bolan huwasyň näçe ýaşda başlady? Haýsy ýoldan aýdym aýdýan ilkinji ýardam eden halifa başlarymyz barada we şu aýdymdan başga da haýsy saz uralyny çaly bilýän şu arada bir illeşlerimize gyzykly bolar giňişle görünmeläýär. İlkinji çalp başlanan tarwalan gyjak bilen dutar. 5 ýaşymda kakamy öwretdi. Erje kulagym oň ýanynda gyjak çaldym, toýlara gitdi. Maňa eden nesihaty beren nesihaty aýdymyň nähil aýdylşy, damaňy oýnadylşy, öýüne gelipde çagyryp öwredi, aýdymy öwrederdi. Men ilkinji çakam aýdan aýdymym köşkünde. Oň erje kulagym öýüne getirip ýandyrdyň beýi. O ağın bolaýyn 80 ýaşymda toýa gelipdir. Şolary nähil aýdylşyny öwretdi. Ören dogry elläk geçdiňde onu ilki aýdymdan öň öz kakyň meşhur sazanyna öz kakyň ne meşhur sazannamy Bayramgelli Kerimow özüňe ilki saz çalmany öwretdi. Şeýlemi ilki gyjak saz ural Türkmen milli gyjak saz ural soň dutar sağlaryny çalp başladyň 5 ýaşynda şeýlemi. Ondan soň saz çalp beren dugurunda da ne Türkmenistanyň halk artisti Recep Gul Kerimow bilen belelikde toýlarda da ilki sazlar çaldyň şeýlemi. Onu diýmek näme? Dowam diýip ýöner aýdylanak, ne öz kakyň meşhur sazanyna Recep Gul Kerimow sana inçe ýollaryny öwreden bolsa onu näme aýdymy geçmäge sana hiç ile kynçylyk döredenler şeýlemi. Şoň öýda bolup bolany, şoň ýoluny ýöretmäne bir hewesimiz bardy. Onda näme şu çapan ýolunyň bir näçe ýyllar halkymyza hyzmat edýäňiz, indi dawaramyzyň sportadynda bir illeşlerimizde bir has gyzykly bolar ýaly. Şu döwürden döwürlere, nesilden nesillere geçip gelýän bir çapan ýolunyň ilkinji ýerine ýetirip berjek aýdymyň ýygyderlikde ýerine ýetirip berýän. Bunu näme diýilýär? Hormatly sunugyda sarpa goýan aýdym taýdan muşdoklary ne giňişleýin görünmerdi Dörtguly Kerimow dillen dillere döwürden döwürlere nesilden nesillere geçip gelýän çopan ýolunyň Türkmen halk aýdymy diňläň, diňjalyň lezzet alyň.